Yurdumyzyň Sowda Senaat Edarasyna ýaýlanlandyrylan täzil bayramçylygy ýokary galkynşa eýe boldy. Bu ýerde guralan da bara, mekdep okuwçylary uly ruhlanlyk bilen gatnaşdylar. Täze 2024-nji Pähim Paýhas ummany magtumuly Pragy ýylynyň bayramçylyk çähresi şatlygyň, watanymyzyň ähli uğurlardaky ösüşleriniň, hormatly prezidentimizin ýyl ýurt bähwetli işleriniň üstünlikleri beýsenýändiginiň özü boşda dawralanmasydyr. Dabaralardaky şatlyk, täze ile bagyşlanan aýdymdyr goşulan ýerine ýetirilşi, watan söýji ýaş neslin kemali gelýänini suwd edýär. Bilim, Medeniýet ministrligi tarapyndan jemgyýetçilik guramalarynyň gatnaşmagyna geçirilen bayramçylyk dawralarynyň ýygydarly häsiýete eýe bolmagy, okuwçylaryň çağalan durmuşyna ýatdan çykmajak waka urlýar. Ol geljemiz bolan ýaş neslin terbiyesine, okuwyna oňuly täsir edýär. Dabral çykyşlar, ýanglanan aýdymlar ýerine ýetirilen tanslar şany bayramçylyk bilen aýrylmaz baglanşykly boldy. Hormatly prezidentimiziň beýik özgertmeleri, watanymyzyň gülläp ösmegine, türkmen halkynyň hal ýagdaýyny gowlandyrmagy gönükdirilen düýpli özgertmeleri dawaranyň içinden er şarga çöl geçdi. Okuwçylara täze ýyl sowgatlarynyň gowşulmagy çağalan şatlygyny goşulandyrýar. Olaň begençi, güllüýän watanymyza, hormatly prezidentimize bolan söýgüýniň alamatydyr.